Salam. İş yeri boşamadı mı? Men sana geçene de aytmadım mı? Yok iş yer. Bar çağırarım bolsa. Oğlum ne mi? Assalamu alaykum aşık. Ve aleyküm. Kim ol? İş sorak geldi aşık. Sen ne mi dedin? Ey bak ha iş yok dedi. İş yok dedin ha? Ha. Sen kim ol iş yok dedin? Ha? Ne men kel açık daqsan başlık bolýan. Men söýleýän o şuta başlyk kim? Siz Şu Aşkybat Are Market kiminki? sizinki. Sen näçe jogap berýän? Bar çağırıp gaý. Bar. Acıgım. Başka çağıralım. Реально? Ama gelen. Ha şeydim, gel acıyım. Geç otur ay. Şu yerinin şu Are Aşkybat Market'in başlygy. Men jogap berýän. Şunun ýakla jogap berýän. Yok, men jogap berýän. Näme diýip gelin? İştik gelimle. Ha iş yoktur şimdi. İş yok. Mar vilayeti Mar şäheri Ünseriýet Are Topar Aşkybat marketinde ähli önümler, size gerekli ähli önümler ardan bakadan, optim bakadan size hizmet edýänler. Все, что нужно вам, сможете найти в нашем Аре-Топор Ашхабад маркете. У нас продается все по оптовым ценам. Men seni iş almadım. Var gidiyor iş yok.